İnşallah bir heftede, geçen hafta Euzu billahi mineşşeytanirracim'in başardığımızdan tefsirini yaddaş ettik. İnşallah bir heftede Bismillahirrahmanirrahim'in gurrunu edip de amin kefsize meylek tefsiri abidimizin cilde yakın Elhamdülillahi Rabbil Alemin evvelin surasından inşallah başlar. Elbette şunu bileyin. Mesela şu Bismillahirrahmanirrahim'in gurrunlarını näçe kitaplardan yaddaş edildi. Bizim yaddaş edenimiz şayet 121'çe de olsun. O kitapların yazarlarda şayet de 121'çe bolup da şayet de bolmayan olsun. Elbette içinde gence nahallar hatnen badır. Bismillahirrahmanirrahim'in tefsiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim de oğlum Hudaý Tebarek ve Teala'nın mukaddes kelamının evvelin kelimesi ki 19 harften teşkil tapıyor. Indi şu 19 harfi ki Bismillahirrahmanirrahim üýşipdir Hudaý Taala şini öz mukaddes kelamının evveline goýupdyr. Biz şaýyn fikret görmeli. Evvelin harfi nämeşin? Bismillahirrahmanirrahim'in evvelin harfi B. Aham Hudaý Taala ki hakim hatmen öz mukaddes kelamını evvelin harfini B bilen başlapdyr. Hatmen harfi B'de bir gence nahanlar ba bolmaly bolýar. Elif, B, T bolup gitýär. Näme diýip alif bilen başlamandyr Hudaý Taala. Näme B bilen başlapdyr? Egerçe alif taqaddum emesi bada bolsa, ýöne B'de bir genç var içinde. O da näme? Pesperlik, frutellik. Elifin yazılışı öz bilişimiz ýana keşide ýazylýar. Aham elifin bolup duruşy gururly, takabburly. Dogry o hurufi tahajji ile elif, B, T ile günahkarda ya mukellefde. Emma biz musulmanlar, biz insanlar şolardan ders almadan çürüm Hudaý Taala şizirek işleri edipdir ki elifi başlaman evvel B bilen başlapdyr. Şoňa göre B noktasy da etekde bolýar. Kamil pesbel bolýar. Şondan çürüm B hareketi de etekde boldy diýdi. Bismillah diýdi. Ýoksa wow evvellerine wallahi bolýar, tegelerine tallahi bolýar. Ya tamam harflerine akseren üstün bolýar. Emma B ki bismillah'ın evveline bolýar. B'ň özi yazılışı ki pesbel hemmemiz bilýär. Elifin yazılışı bilen B'ň yazılışı fark etýär. B'ň noktasy da etekde, oň üstüne hareketi de etekde. Biz nämäni bildirýär? Men tawada'a rafa'ahullah we men tekabbara wada'ahullah. Her kim özünü ulu tutsa, özü ulu turýajak bolsa, Hudaý onu yere sokar, onu kiçi eder. Emma her kim kiçi bolýan bolsa, özüni kiçi tutýan bolsa, pesbel bolýan bolsa, başardyňyzdan özüni kiçi tutjak bolan, Hudaý onu ulu eder diýär. Men bir däne misalyny aýdaýly, başga misallary inşallah aýynda da başga pesbellik we tekabbur we tawazun gurrun üçin inşallah agdar. Hazrat Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Halife-i Resul Ekrem Hazrat Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh bilen Mekke'den Medine'ye hicret edenine Medine'nin adamları tamam gözleşip dola Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelecek deyip. Şonda bir Yahudi güne erti bilen Medine adamlar daşaly çıkıp gün ödenine şerik girýärler bolmaly. Güne daşaly çıkıp Resulullah bunda gelmedi deyip ýene şerik girýärler bolmaly. Ahir burun Yahudi belli beýkede duqa şonda qygyryp durdy. Içine Yahudi bolmagy bilen durup bilmändi de şo siziň peýgamber diýäňiz gelýär diýipdirdi. Şonda tamam merdum ýöňünden çykyp tala'al bedru aleyna min taniyyatil wada wajaba aş-şukru aleyna ma da'a lillahi da eyyuhal meb'ûsu fîna ji'te bil emril mutaadibta goşşokyma durtdylar. Hoş geldin bu aýyň onördi hoşlaşylýan ol dağlaryň arasyndan dogdy diýipdi. Biz şükretmek wajib. Ey biziň aramyzda iyi berilen peýgamber, hoş geldin. Hudaý Taala seni iyi berdi. Sen bir işe itaat edip geldin. Sen Hudaý ýolyna gezpäň diýipdi. Hoş geldin aýdypdyrlar. Şonda merdum bilmeýändir Medine adamlar Ebu Bekir Siddiq peýgamber mukam ya Muhammed peýgamber mukam üçin tanyp bilmeýän atlaryny bilen aklyda. Şonda gün Resulullah'ın sünnet worup toqa Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh bir däne köýnegini ya geymin çykarakana Resulullah'ın sünnet kölge geçip durupdyr şeýdakana şonda bilipdirler. O ýoldaşymyşdyk Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde peýgamber şo bolmaly diýipdi. Merdum şeý diýipdirler. O haminni gurrun şada pesperliğin içinde. O Medine'nin adamları her kim öz öýüne gitjek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme evvelin gelip durşy. Şonda her kim düýeden tutup Resulullah'ny öýüne ölçek bolanna onda degmäň düýä diýipdir. Özü ma'murdur. Hudaý Taala ona buyurdy Cibril'in vasitesi bilen öz barjak ýerini bilýändir.
Şol Medine'nin ähliniň içinde birje Halid ibn Zeyd radıyallahu anh ki Ebu Eyyub Ensari bilen ma'ruf bolsun. Şol aýdypdyr, mene diýipdir naçiz adam, bir hagir, garyb adam. Resulullah'ın men öýme Hudaý Taala ýollajakmy, men bir pulum men ihsanım ýok, gowlugum ýok, zeýif adam men diýipdir. Şol pesbäl bolansaň düýe baryp Ebu Eyyub Ensari şol adam özüni kiçi tutdy. Resulullah men gapyma gelmez, onem men hiç kare hiç etýän işme gowlugum ýok menne diýenseň, düýe bardy şo taýda çökýär. Hey dört ýaly düýän turjak bol, düýe turmaýar. Am Resulullah ýaşy öýde men durmaly bolýan näde? O zamany şinämeden bolýar, şon o pesperlik özüni kiçi tutmak, ol furutani ki Hazreti Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh de bolly, nagat bir ulkan şeref, nagat izzet bir adam o da Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o da mihman bolup duran wagtynda evvel Medine barynda bir adamyň öýünde bolmaly. Am şo taýda kullan jaýlanmaly bolup şo taýda muqim bolmaly bolýar. Am günah akşamynda Medine'nin adamlarından 3 saatdan 2 saatdan 3 tabak 4-5 tabakdan nahar gelip dururdu diýär. Ýöne öý Ebu Eyyub Ensari asli adı Halid ibn Zeyd radıyallahu anh'ın öýünde bolup durdy. Durratun Nasihin ýan kitapda we Nurul Yaqin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini aýtýan şu iki kitapda şuwurun mufassalen bada. Babun nuzul ala Ebu Eyyub Ensari diýen bab bilen. Hulaza Bismillahirrahmanirrahim'in beýeti noktasy bilen, kesreti bilen Müslüman dogallarym bize şunu düşündirýär, biz özümizi kiçi tutsak Hudaý Taala şonu ulaşjak bolmaly. Harfi B özüni kiçi tutupdyr, pesbäl tutupdyr, ozal gurulşyny şeýle bolupdyr, noktasy diýekde bolupdyr, hareketi diýekde bolupdyr. Hudaý näde ona erziş gaýl bolupdyr. Evvelin mukaddes kelamynyň evvelin harfini B bilen başlapdyr. Aziz etdir onu. Onu şarafatly edipdir. Şol pesbäl bolan taňda. Emma Bismillahirrahmanirrahim ýene bir gurruňy bar. Bismillahirrahmanirrahim Hudaýyň ady bilen, meherban Hudaýyň ady bilen başlayan nidi. Indi şu başlayan öwünne muqaddermi ya ýa muqaddermi? Başlayan Hudaýyň ady bilen nidigimi ýa-da Hudaýyň ady bilen başlayan nidi? Başlayan öwünne goýmaly, ýa-da goýmaly. Meselem nahar ýejek wagtynda bir adam Bismillahirrahmanirrahim diýse, Hudaýyň ady bilen iýen nidigde? Iýen şu öwünne goýmaly, ýa-da goýmaly? İýen Hudaýyň ady bilen diýdigimi ýa-da Hudaýyň ady bilen iýen diýdigimi? Oňa maňa bir näçe ulamalar aýtýar, evvel gelmeli. Yani Bismillahirrahmanirrahim öwünde iýen goýulýan ýerinde bar diýe, iýen Hudaýyň ady bilen motçy diýe. Emma ekser ulamalar aýtýar, ýok, iýenne goýmaly. Hudaýyň ady bilen men iýen diýdi bolýar. Hudaýyň adyny evvel öwre geçirmeli, ol iýen ýa içýän ýa bir işi başlaýanyň ony ahyrda goýmaly. Oň deliline bir wagt ýaddaş etjek bolsak, hatmen eşyanır delili inni diýeli, delili lemmi diýeli. Hatmen eşyansyňyz. Danışman adamlaryň aglaryndan delil burhane inni diýeli, burhane lemmi diýenler. Şu taýda burhane inni we burhane lemmi diýen gurrun gelýär. Burhane inni diýilýäni ma'lulan illata gaşyn geçmek. Ma'lulan illata gaşyn geçmek. O illet bolýar, tüsse ma'lul bolýar. Aham bir adam tüssäni görüp ot başyň aşagynda diýse, ma'lulan illete geçdi. Muňa diýerler burhane enni diýerler. Evvel ma'lulu berýär, illetli zady berýär, ondan gitýär lazime illete berýär. Tüssäni görüp ot badiýär. Emma bir adam odu görüp tüssesi badiýse, illetten ma'lula geçse, oňa diýerler delili lemmi diýerler. Hemişe burhane lemmi eşref ber burhane ennidir. Bes enni bilen lemmi her wagtki komşy ýana adamlar ulkan danışmanlar agdata bi burhane ennidir diýse ma'lulan illete geçmekdir. Her wagt burhane lemmi diýse ol näme illetten ma'lula geçmek. Am bir taýda näme diýişdi ol Bismillahirrahmanirrahim'in gurrungyna Bismillahirrahmanirrahim'da eger biz şol ýanky iýiçýäs meselen iýiçek boltuga bir adam Bismillahirrahmanirrahim diýse iýany öwde goýsa bir burhane näme bolýar inni bolýar. Evvel iýany agdy ohum Hudaýa geçdi. Evvel kainata agdy ohum wajibul wujud Hudaý Taalaga bardy. Emma soňrama goýsa evvel Hudaýa barp ohum oňa barýar. Evvel asli illeti barp ohum ma'lula barýar. Evvel oda barp ohum tüssä baryn ýana. Gowy düşünjek bolsak da şi Ebu Said Ebul Hayr radıyallahu anh ulqon arif velilerden burun şagirdler bilen otyqa qaftan bir ulqon bir pirin biri gelipdir. Sofy pir ulqon adam bolmaly. On qaftan gireni aýdypdyr. Men hiç zady görmeýän megerinki soňrasyny Hudaýy görýän dipdir.
O havasını cemedin. Her zady gördüm, sütunu gördüm, anlatında Hudaý var, şu fikrime gelýär. Her zady gördüm, Hudaý anlatında var diýipdir. On Ebu Said Ebul Hayr ki olukon arif, sen hani yetmeýänlersiň diýipdir ona. Şon kamil yeten adamlar her zady görmäke evvel Hudaý görýär, o anlatında zady görýär diýipdir. Sen aýdyr evvel zady görüp, o Hudaý görýär diýipdir. Emma kamil yeten adam no ma ra'aytu şey'en illa ra'aytullaha qabla. Hiç zady görmeýän meger Hudaý ondan öwünçä görýänni. Aham Bismillahirrahmanirrahim'de de eğer şol iyi biçýän ýani öz niýetinde evvelle goýsaň o burhany lemmi bolup da güýçli bolýar. Soňrasynda goýsaň başlan Hudaýyň ady bilen başlaýan niýdigin bolýar. Başlaýan öwünde goýsaň da burhany inni bolup düşýär. Emma Bismillah, bisminin gurrungeşdi illah, bis Allah'ın gurrungunna. Şayet bir näçämiň zehnine gelýär, aya ilah bilen Allah farky barmy? İlah de gelýär, Allah de gelýär. İlah, Allah. İkisinin farky bar. Allah mahsusa zat Allah celle celaluhu. Ne kafir, ne musulman Hudaýdan başga Allah diýmändir. Şol Halik, şol zat-ı ahadiyet ki Hudaý celle celaluhu bolsun, Allah mahsus öwedi. İlah de şeýle yöne ilahi ol botperestli öz Hudaýlarynyň içinde aýtýanmışlar. Ol batil ma'budly we botdur heratly onda ilah diýänmişler. Biz ilah bilen Allah'ın farkı bağlı. Emma şolar öz botlaryna hiç wagtda Allah diýmeýänmişler. İlah ammoly gerçi der hakykat ma'budy berhak Hudaý Taala'nın qowatyn. Ýöne bärde botperestler botuna dagdýarlar we mal ateşperestler, oduna dagdýan aftaperestler, günne dagdýan bolmaly. Emma Allah celle celaluhu ol Allah lafzy Allah ol mahsus zat Allah celle celaluhu özüninkide. İlah bilen Allah'ın farkı. Emma Bismillahirrahmanirrahim. Aýar Rahmanurrahim'in anasynda fark barmy? İkisi mehriban diýdi. İkisiniň arasynda fark bar. Rahman am bide. Kafir musulmana şu dünýede mehriban we ahiretde de musulmanlara mehriban. Heýre umumy kamil aýtýar. Rahman hemme kişer mehriban Hudaý Taala. Görtü seşmal kafir musulmana nimetin döküweti. Emma Rahim ahiretde musulmanlaryň günahyny geçýär diýdik. Mahsusa musulmanlaryň rahim. Rahman umum bolly. Şoňa görä Bismillahirrahmanirrahim'de näme diýip 3 tane zat gelipdir. Allah, Rahman, Rahim gelipdir. Allah ki dogry öz mahsus ady bolly. Rahman umumyrak has Hudaý Taala'nın sıfaty bolan taň geldi. Rahim çon ahiretde boldy, onuň üçin ahir geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ýöne dogrylam şunu bilmeli. Türkmen aralarynda akseren Hudaý Taala'nın adyny goýupdy, Resulullah'ın adyny goýupdy, şonu kiçik tutulýar, gaty iştibagatçy. Şmal meselen Rahman kitabın aydışı bir adama Allah da bolýarmy? Da bolmaýar. Allah kulu diýmeli, öwünden ýerine bir goýmaly bolýar. Rahman Hudaýyň mahsus atlaryndan diýär. Abdurrahman abd goýmaly öwünde. Ya Rahman berdi diýmeli. On bir aralaryna aýdylaryny Abdurrahman Rahman diýler. Rahman mahsus Allah Taala'dır ha. Dogrydyr manaly fikir edilen akbyda Hudaý diýilýär ýöne kitabyň ýokuşýan zatlaryndan şey. Abdurrahman kamil aýtmaly beter de olar enataty doganlaryna gaýym durmaly. Şumal Abdurrahman adly kanaýym bir neçe Rahman bolupdyr, bir neçe Rahman, bir neçe Abdurrahman bolupdyr. Näme? Şoň enataty doganlaryna şu oglulukdan Abdurrahman diýilen bolsa Abdurrahman men bar ýaşaýanýdy. Emma öýle oglan şogy, emma enataty doganlaryna şu bir formula adybaýdan bolsa da, şodur şuna o da bar ýa-da. Bes Allah ki dogry Hudaýyň zaty bolly. Rahman yaqin sıfatı bolly, Rahim de ahiretde bolandan o da gije galypdyr da. Aham Rahmanir-Rahim marada kitaplarda aýtýar. Süleyman peýamber ala nebiyina we aleyhissalatu vesselamyň zamanynda kan wagt ýagyn ýagmany qahty düşüpdir. Hey horluk, açlyk, susuzluk düşüpdir. Merdum aýtdyr Süleyman peýamber, gel öwe gel sende dua et bize amin diýeli Hudaý Taala belki bir ýagny ýagdyrsyn bolýar diýipdir. Hemme baham çıkıptır şöyle Hazreti Süleyman ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam aýtdyr ýöreň idim diýipdir. O dua etmeýän sen diýip dua etmek gerek. İşte hiç kin ýagyn ýagar diýipdir. Öýe bararlaryna ýagyn ýagdyr. Onu näminden çirim şeýitdiň diýipdirler. Onu Hazreti Süleyman aleyhissalam ki tamam tarihlerde sebit Kur'an metni Kur'anda aýdypdy. Hemme heýwanlaryň jyllaryň dilini beripdir Hudaý Taala Süleyman peýambere. Şonda şol çöle çykanda bir garynça dua etip dutdy. Ya Rahman, ya Rahim, la ta'khudna bi zunubil ibad. Ey mehriban Hudaý,
ey Rahim Hudaý, bendeli günahkarlyk sebäpli bizi tutma, bize ýagyn merda diýip dua etýärmişdi. Bir garynça şonu dua etýärmişdik, hatmen kabul boljagyny bildim diýipdir. Biziň duamyza ihtiýaجymyz ýok diýipdir, öwürlim diýipdir. Şonda şu garynçaň duasy şida: Ya Rahman, ya Rahim, la ta'khudna bi zunubil ibad. Ey mehriban Hudaý, ol bendeliň günahkarlygy sebäpli bize ýagyn ýagdyrman goýma, bize ýagyn berewerí diýip de dile getýärmişdi. Hatda İslamda Hudaýyň Rahmanyň bendesi bolýar. Aham Bismillahirrahmanirrahim menen her bir işde başlamak sünnet. Her bir iş etjek bolanda Bismillahirrahmanirrahim etmeli. Emma auzu billahi mineşşeytanirracim. Ol bir ýerde aýtmak demeke waswasdan gorkýan bolsaň, dähret kıljak bolanda eger waswas adam bolsaň auzu billahi aýt. Waswas bolmasaň aýtyp berme. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Men bir iş başlajak bolanda da eline pil altyryň auzu billahi aýtmaly mı aýtmaly? Ýok aýtmaly. Bismillahirrahmanirrahim menen gitmeli. Ýöne şunu bellemeli. Günah işte Bismillahirrahmanirrahim aýdyp da ol mukaddes kelimeye ihanet etmeliler. Hatta kitaplarda aytiyor, bir adam zina etjek bolup tuqa ya araq içip tuqa ol ki muhkem haramlar etjek bolup Bismillahirrahmanirrahim diýse, ol adam zinanasyna gaýta nikah etmeli. Damakçalarına doğurda megerenki gaýta la ilahe illallah Muhammedur Resulullah imanını täzelemeli. Ve her hal ýöne ýanky işler eden bolsa daire-i İslamdan gaty çykmak hatarbadyr diýip de tamam muteber kitaplarymyzda şu gurrun bada. Biz haram işden önçek ol mukaddes kelimege ihaneti tawhin be hiç ondan etmeliler. Tamam. Emma Bismillahirrahmanirrahim'in nurlary we hususiýaty barada kitaplarda gelýär. Gaty bellemeli dogullarym. Biz taş bolmaýlyň, o asancak kelime, Hudaý Taalanyň nuruny salan kelimesi, Hudaý Taalaň Esma-i Azam, şu kelimeň Bismillahirrahmanirrahim içinde badiýa ekser ulamaly duaýy Esma-i Azam, olukon dua. Inne Bismillahirrahmanirrahim bir adam yatmaqa, uqa girmäke 20 gelek Bismillahirrahmanirrahim okyp ýatsa, ertiden atýança jyndan, adamdan, öýotlanmadan, tamam afetten, oğurdan, cümürden, hemmesinden sağamanca hükmen yatar ihlas bilen okuysa diýip. Doğru kitaplarımızda var. Hatta öz aramızda bolan daçy. Bir dogullamyda aýtýar, şonu eşitenim mer, men görenim mer, dol okuyan 21 gelek. Göden nagadar gen, şol o bir çöl ýerde tükany bar. Şäherden daşarrak ýerde. Oğru gelipdir, gapsy döwülipdir. Sanlyk döwülipdir, hemme çykarlypdyr. Pully tükanyň içindäki zatlar diýip hemme alkyda salanypdyr. Erti tükanyň eýeti barda görse gafa açykly, gafa döwüli hemme zap bolupdyr. Birji qranny kemelmändir. Hemme zat çytaň içinde de goýup gitipdir diýen näme bolýarlygy belli. Adam görünüp goýup gidipdir. Jyn görünüp goýup gidipdir. Ferişte görünüp goýup gidipdir. Hudaý Taala ýeňkezini goýup tuklady goýup gidipdir daşany. Gözen şu öýünde ýatmaqa güne Bismillahirrahmanirrahim daqiq 21 gelip hemişe şunu belläýin. Bir wagt bize san berilse her bir ibadatda sanymyza daqiq durelim. 21 gelip diýilse aýmen 20 kokuyjak bir artanyň näme diýanma diýmeň. Daqiq ýerine ýetiriň. 21den känetlen azetlen bolarsa. Her bir ýerde şeýle. Sen İslam'ın koyuluşu bir duuz yani. Duuz'ya da apoysan şuar olya koyman maltık olya. Şmal bir adam yok rükuda duqa. Alham okuyan neyme diyanma men alham okuyacak diye bolar mı? Yok o zaman Subhan Rabbil Azim aytmalı. Her ayetinin öyle yeri var. Bismillahirrahmanirrahim 21 gerek ayttın da ondan başka neyme okuysan okuy ve katlarından. Hem işte sağın verilse dakika. Hatta namazın sanam 33 gerek Subhanallah ediliyor. Ay men 40 aytacak deydi 33'ün sogabını almayacak. Az olacak sogabı. Köfellahim yoksa. Yani bizim 33'ün öğünü hususiyatlı ve onda elinden kitiyor diye de. Oğlum ne etmeli? 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber ayeti tamam mı oldu? Men buna ehemmiyet verdim diyeyim sana. Gayta Subhanallah'ın sana abesin. Şol aded saniye ki berili ona ehemmiyet koyup da sana Allah. Oğlum Bismillahirrahmanirrahim 20 gelek bir adam okuyup yazsa danat yança mahfuz olur deyip de ayet ya. Rabi'e, bir Rabi'e kem ben adını işleyanız olukon Arif zenanı, olukon Veli zenanı bir uyucu öyünü oğru geliptir. Ham bir Rabi'e de uqayaq giren wagtynyş oğru zatları ýygnayan bolmaly. Zatları ýygnap götürse gapy görünmeýär, gapy ýerde welde hem yer garanky. Zatlar goýsa da gapy görünýän bolmaly. Zatlar goýanyny gapy görünenne gaýta alakany derw çalasyny çykajak bolýan bolmaly, ýa-ni gapy ýok bolýan bolmaly. Şonu Hudaý tarapdan ses gelipdir. Namel habib we sultanu yaqzanu men dostum yatibi bir Rabi'e emma sultan men oýa diýipdir. Çykyp gidip oğru diýipdir. Oğru tamamanca çykyp gidipdir.
Şunu kitaplarda aydanna bir beraber Bismillahirrahmanirrahim kana adartdı. Gece o diline Bismillahirrahmanirrahim maddi. Hem işitecek varına Bismillahirrahmanirrahim diline vatı deyip de şondan çirin doğrudur öz arif adam, öz veli adam. Yani Hudaý Taala bir sebep bilen yeterýär bir yerek getirenler. Şu bir beraber akser okuyanda Bismillahirrahmanirrahim diýdi. Bismillahirrahmanirrahim marada bir näçe hikayetler we her gaýyna aýdylyň şoň nurlary bardy, hususiýatlary bardy. Birde Süleyman aleyhissalamyň saltanaty. Süleyman peýgamber dünýäň ýüzüne padişa, heýwanlaryň dilini düşündirip bilýär, heýwanlaryň dilini düşünýär, jylla bilen düşündirip bilýär, jyllaryň dilini düşünýär. Dünýä padişa Hudaýa, ulkan nimet maňa berdin, menden maşyk menden soňram da bijirek nimeti hiç kime bermesen gerek. Bir nagmatymy näjere saklaýyn diýipdir. Onda Bismillahirrahmanirrahim kana diýipdir. Ondan çilim o Belqis'e namı yazanna innehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim yazıya. Belqis'e namı yazanna. Şayet sual geliyor mu onun zihninde? Näme diýip evvel min Süleyman o ham Bismillahirrahmanirrahim diýipdir diýip. Pakadın daşına innehu min Süleyman yazdı diye, pakadın içine Bismillahirrahmanirrahim'den başlat diye. Bunun sur işgali yok diye. Sondan çilim innehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim diýip de hatta metni Kur'an'da şeyle geliyor. O ham Hudaý Taala şoňa näme diýipdir? Sen saltanatini, bu nimeti saklajak bolsaň, Hudaýa ýalvar. Bismillahirrahmanirrahim kana diýipdir. O bize ders almalar. Mahsus Süleyman aleyhissalam der ki, hemmemizin şerefimiz var, izzetimiz var, awreýimiz var, malymyz var, mülkümüz var, jahymyz var. Şolary elden gaçyrmajak bolduk. Bismillahirrahmanirrahim. Gowy ýapyşmaly bolýar. Ýene biri Hazreti Zeyd ibn Harise we Hazreti Cibril feriştäň arasynda bir gurrun bolupdyr. Bir gün Hazreti Zeyd ibn Harise Taif tarafy Resulullah bilen maryaqa evvelin Müslüman bolanlardan da evvelin Müslüman bolan Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh, Hazreti Hadice radıyallahu anh ve Hazreti Zeyd ibn Harise radıyallahu anh dördüzün ki evvelin Müslüman bolanlar. Şu Zeyd birci sahabe Kur'an'da adı gelen takat Zeyd'dir ha. Şu Zeyd'in gurrun şa. Felemma qada Zeyd dip Suriye Ahzab'da var. Şu Zeyd Taif'e yetmeyke Zeyd ibn Harise Resulullah'ın kulmuştuk. Tamam azayettir. Şu Zeyd ibn Harise Taif'e yetmeyke bir münafık gelip mana derre vurup el ayağını daňypdyr. Dost näçetdiň sen diýipdir? Güýjde ýetmäni. Onda sen Muhammed gowurýan, Muhammed seni gowurýar. Men oňa düşman, saňa da düşman bolýan. Men seni öldürmeli bolaryn diýipdir. Muny ogurynça uya oklapdyr. Uya oklanan wagtynda el ayağı da daňyly, hop ýerek barmaly. Kimden kömek islemeli? Hudaý Taala barbalma bolýar. Şonda Allahum aghithni ya Rahman, Hudaýa maňa kömek ber. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Üç kere aýtdy diýdi. Şonda bir kere aýdanna "Wayhaka la taqtulhu" diýip ses geldi. Betbaxt öldürme diýipdir, munafyga ses gelipdir. Munafyk diýipdir, ses ýerden geldi diýipdir. Aham ýene Bismillahirrahmanirrahim aýtdyr iýdi. Şonda bir atın ayağının sesi gelýär diye, aňardan gel akana, kılıç bilen vurup kellerini kes akana, munna azat gördür Zeyd. Sen kim diýipdir? Men Cibril ferişte diýipdir. Evvelin Bismillahirrahmanirrahim diýende 7 gat goýanyň ýokarynda Sidretul Muntahadan ugradym diýipdir. İkinci Bismillahirrahmanirrahim diýende 7 gat goýanyň geçip gelýärdim. Üçüncü Bismillahirrahmanirrahim diýende men sana ýetdim diýipdir da. Arada fasile ýok, ýetbeýdi aýtyp barýar. Aha minni, şu mahal biz Müslümanlarda çyndan etiqadymyz gaýym bolupdyr şunu aýtsak, şaýat gözümde Cibril ferişte görmesen, emma emdady gaýby kömegi setderset geler, hükmen geler. Ýöne näme etmeli? Şol okuyup durýan ihlasymyz kamil bolmaly. O biri aglyada oglan wagtymyz itiň dowasyny alardyk diýe, itiň dowasyna kum okuylardy da kum okumuş oňusyna sepmen. Bir elimde daş var diýe, bir elimde kum var diýe. Dowa okulajak etmede daş bilen vurjak diýe. O hiç peýdasy ýok bolýar awjyra wagtda. Açyk itiqadyň gaýym bolup daşyny goýup gitmeli berdi. Aşid doğa şundan eser ederji diýmeli. O doğa etýän iş ýok eder, o daş bilen ýapylma dur diýär. Näme? Etjekmi itiqad zäif bolsa. O taýda gaýym bolmaly bolýar. Ýene bir Bismillahirrahmanirrahim gurruny Hazreti Emirul Müminin Ömer Faruk radıyallahu anh Rum'un kaysari padişahı kellam ağrıya deyip bana namı yazdı. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh bir böğrü vertiş böğrü geyik kesinliktir. Ama böğrük barıptır. Şu padişah katı kella ağrı olmalı hemişe. Böğrü kellesini koysa kella ağrı koyyan olmalı. Böğrü ayırdı da kella ağrı yine başlayan olmalı. Böğrü geydi onun tanıt kortur gözüdür şeyle. Aham yani nekelerini destur ettir. Şimdi tur qawdi sökden görün şun sinibat yaptır mı posttur mu näçipdir. Şonu açık korturla görse Bismillahirrahmanirrahim ýer görtür böğrüň içine diýip aýtýar kitaplarda. Bir de doğrudur Hazreti Ömer radıyallahu anh özü bir halifeyi dowam öde men şoň içine Bismillahirrahmanirrahim ýazyp goýbermek ne de bizden şeýle bir ders ibada. Şoňa wara kitaplarda aýtýar.
Bir adam kelle ağır tutup duran bolsa 20 gedek arasaca Bismillahirrahmanirrahim ya kellerin ağrıyan yerine dansa inşallah açılar diýip aýtýar. Özümiz de elhamdülillah tecrübe de etdik da şu 20 gedek Bismillahirrahmanirrahim ýazypda kellen ağrıyan yerine ihlas bilen goýsaň açılar Hudaýyň izni bilen diýip kitaplarda şey diýerler. Ama yine bir bolan wagya we beter jalip Firavun mel'un marada. Firavun iki gedek özüni Hudaý diýip aýtýar. Şunu aýtmaga Hudaýa etiqady no ibamışdyk. Hudaý ba diýmişdik halyk. Ama sonra inkar etýär ki men Hudaý diýip başlaýar. Şonda evvel wagtlarynda öz gasyryny bismillah ýazykmyşdyk. Bismillahirrahmanirrahim kamil bir ummatyň qydýan bismillah evvelagi öňkü ummatlarda da beren bolmaly Hudaý Taala. O ham Musa aleyhisselam şeyli dua etýän bolmaly Firavun helak bolmaýan 40 ýyl soňra kabul bolýardy dua. Am Hudaýa nämen duam kabul etmeýän Firavun zalim bolýardy. Onda diýipdir gasyrynyň üstünde sen on küfrüni özýän men o bismillahny özýän diýipdir Hudaý Taala. On gasyrynyň üstünde bismillahirrahmanirrahim ýazagly, onu men gasyrynyň içinde afet getirip biljek diýipdir. Nädir ulukon zat dogallarym. Bir kafir adam tamam merdüme zulm edýärdi. Şol gasyrynyň üstünde bismillah ýazdy diýipdir. Gasyrynyň içinde men ona azap berip, ýa zelzele getirýän dargadamalla, ýa men otip biljek diýipdir. Ýöne näme diýipdir Hudaý Taala? Özüňiz bilýän hekaýany. Ol soňra suwa çekip suwun içinde garqydy öldürýärler. Şol bismillah'ın hormatyny diýip aýtýar kitaplarda. Tefsiri Kebir Fakhrur Razi'de şuurdyň bada. Muhteber kitapda. Ahaminni kitaplarda aýtýar. Müslüman adam fikir edip görmeli. Şu kafir bolup da şonu ýazypdyr. Öýüniň içinde afet gelmändir. Biz bir Müslüman irtikady kamil bilen galbyny Bismillahirrahmanirrahim kamil ýazsa, aya ol awlarak gelişýärrak däldirmi? Azabı cehennemden necat tapsın diýip näder jalip kepşi gurun muhtasar we mufid de tamam bolýar. Aqil adama işaretden tamam bolýar. Bir musulman adam qalbyny Bismillahirrahmanirrahim ýazyp goýsa, aya cehennemin azabından necat tapmazmy? Ol kafir zahiren azapdan galandan sonra hatmen tapar inşallah. Emma altylanjy ahirinde Nuh aleyhisselamyň keşdiýetiniň necat tapmagy. Hudaýa Hudawanda dünýäň ýüzi suw aljak bolsa, lember moşla geljek bolsa, dağ men bu jaý bejerýän keşdiň dargar diýipdir. Onu Hudaý Taala keşdiň dört tarafına Bismillahi mecraha we mursaha ýazypdyr. Özüňde aýt şonu. Bismillahi Hudaýyň ady bilen mecraha keşdiň gitmegi we mursaha we durmagy. Şonu ýazyp goýdyr keşdiň hiç tatdy bolmaýar. Halas etse baroni Rabbul aflak eger dağ astyda qalsa ondan çykar pak. Neçikkim tuttu tufan deştu dağı velikun bolmady höl Nuh ayağı. Hazret Sofalla ýerişan etdi. Hudaý Taala bir nefer men halas edeýin diýse, öl eline dagyň şahyna gatada nejat berer diýe. Şoňa misal tutýar. Neçik tuttu tufan deştu dağı, tamam deştu dağı tufan tutýar. Velikun bolmady öl Nuh ayağı. Nuh aleyhisselam ayağı we ýarallarynyň ayağı ölle bolmady diýe. Şoňdan hem bismillah hormatyna. Hatta şu zamanda Ömer Serbazi diýe şmalol menbaul ulum Kuhwan şonda bolýar ulqon bir alim adam şol aýtýar, Karaçydan Bender Pesseniýe gaşyn ogradyk diýe keşdiň içinde. Şonda kapitan gıýgyrt diýe, mellah keşdiýan 1 kilometrden bir mowç gelýär. Eger şo durşuna gelse tamam bolýar, hemme tamam üzük elden berdik diýipdir. Näme bolsa ediberin diýipdir. Tamam merdum aglaşdy keşdiň içindäki ogul diýip, gyýy diýip, garry diýip, jowan diýip hemmesi aglaşmaga durdy diýe. On bir ýaşlyň biri aýtdy, "Ahunjan sen bir birat eksene" diýdi. Şonu men etdim. Bismillahi mecraha ve mursaha. Nuh aleyhisselamyň duasy şonu okuydum boldy diýdim diýe. Aham tamam merdum aýtdym, Hudaý bilen bolan Hudaýyň özi ýetişer şonu şunu aýtdan durun diýdim diýe. 1 kilometr gelýär diýdim, 1 kilometr hiç tatdaram mowç gelýär. Kellem ýekun ýok ýaly bolup gitdi diýe. Aram boldy derýär diýe. Sagamaňy maksatymyza bartyk diýip aýtdy. Ene bir wagya eni bolan zatçy. Näme diýen Hudaý Taala näçe Qur'anyny aýdypdy. Indi bir şahin fikir etmeli. Kur'an'da Nuh aleyhisselamın gurrunun aytıya geçiyor. Yusuf aleyhisselamın gurrunun aytıya geçiyor. Hala bir hikayet aytıp geçtir. Hava şeylemişti tamam etmeli mi yok. O yüzden yankıcı yerine ne kadar ders vermiştik bezden çüreyim. Nuh aleyhisselam Hudaýyň ady bilen keşdiň durmasy we gitmesi diýetdi. Bir zaman bizden çüreyim ders selawati. Bismillahi mecraha ve mursaha diýsekde, Bismillahirrahmanirrahim diýsekde bizden çüreyim hifazet daşa. Ahaminni bir daha da fikir etmelimiz doğullarım. Kitaplarda aýtýar. Şuma hal bir adam bergili bolsa birine, pul bergisi bolsa. Şol her açan bir insafly, wojdanly, ýüzüniň suwba adam bolsa, her açan algyly adam görenne daşdan
ýygnanýam. Şondan gaçaty gelýär. Indi bir şahin fikredip görmeli. Hudaý Taala da aýtýar: "Ey bendelerim, hemmeňiz maňa bergili günahyňyz kärligi sebepli." Näme dönçürim? Nimet biran döküp durýar Hudaý Taala bize. Hemmeňiz maňa bergililersiňiz, medýunlarsynız. Emma ýürek gaçşaksy, "Fafirru ilallah." Siz Hudaýa gaçaň diýip näet geňlat bolýar. Näet mehriban Hudaý Taala bolýar. Hudaýdan gaçsaň ýene Hudaýyň özüne gaçyp barmaly. Bärki adam bergili adam, algyly adamdan başga ýere gaçyp gitmeli. Emma Hudaý Taala metni Qur'anda näme diýär? "Fafirru ilallah." Hudaýa gaçaň diýär. Özünden ýene özüne gaçyp barmaly bolýar. O Resulullah'da mehribanlyk goýanda näjere bolupdy? Vahşi Hamzany öldüripdir. Goýdan näme diýen? Soňra Vahşi gaçyp gitjek bolany bir aýtypdyr. Sen Muhammaddan gaçyp barýarmy diýipdir. Hawa sallallahu aleyhi we sellem özüne gaçyp barar diýipdir. Özüne başlaň zat diýme sana diýipdir. Yine meni bagşla diýip özüne gelýär. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "Hahiş etýän men gözüme görünmesen, men seni göremde, Amum Hamza ýadyma düşýär, men durup bilmeýän gözüme görünme, ýöne sen af etdim" diýär. Onda nädir ulukanda? Emma Hudaý Taalaň özü näjire bolmany, rahimlik, rahmatdan bir miktar Resulullah'da goýupdyr. Omul Hudaý Taala näjire bolmaly. Bir ariflaň mir aýtýar, ahullyň mir, alimliň mir, birun ýoldan barýadym diýe, bir gafy açykdy. Bir eje oğulcuğun bilebilligmen gurupdy, oğlan aglapdy diýe. Oğlan daşary çykdy, o gaçyp gitdi beýlekin, men de durdum diýe. Ejede gafiňi gaty ýapdy da içinden gulplady, oğlan girip bilmeri ýaly. Şol oğlanjyk fikredip görüň, hemmämiz görýär, hemmämiz de ba gaçyp bireksin. Bir ýadymy da alýa, gaçaram, gelmerem, näme deren diýip gitjek ýeri ýok. Yarım saat geçmedi, ýene de gafiňi alnyp aglap ýatyp galdy diýe. Oğlum bir saçam, ejede mehriban ahym. Gafiňi açtyr görse oğul aglap ýatyp galypdyr, gözünden ýaş akdyryp aglap oğulcugyny götürüp alyp gitdi diýe. Inni Hudaý Taala aýaşy ejeden oje oğluny mehriban bolşundan beter mehribanrak dämi? Setterset mehribanrak ki biz Resulullah'ın öz agyndan çykypdyr. Bir eje oğluny mehriban bolşundan men qasam etýän Hudaý ondan beter mehriban size diýip aýtdyr. Ya meselen bir gün o kızgynyň çägäň üstüne bir oğuljuk aglap duran bolmaly, aýagy gyzyp duran bolmaly. He, öyle kızgyn bolmaly. Ama aňardan ejeti gelipdir. Akitmäde ýeri ýok bolmaly, ejaň we süýüp ýatdyr, arkasyny ýere goýup arkam işledi, oğluny öz garynda goýupdyr. Tamam sahabalar görüp duranlaryny göýünden ýaşatdyryp agladylar diýe. Ejaň mehribanlygyny gözden oğluny näsdi? Ohum Resulullah sallallahu aleyhi we sellem şugurryň aýtdylar. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem öden fikri Hudaý Taala'da da men qasam etýän Hudaý Taala bendelerini mehribanlygy şo eje oğlunyň mehriban bolşundan da beterrek diýipdir. Aýa biz şeýle mehriban Hudaý Taala bilen fasile bolmagymyz gelşermi? Aya azıcık biraz biz şermetmelermiş da. Şu Hudaý Taala giýjewni, ey bendem, sen maňa bir gaş ýakyllasang, men sana bir ger ýakyllaryn. Sen maňa ýörüp gaýsaň, men sana ýortup gelerin diýe. Şudur Hudaý Taala, şu mehriban Hudaý Taala'dan bir adam daş düşse, wagan bir ýabry şol adam. Rahmanur Rahim, el mukaddes kelamyny mehribanlyk kelimesi bilen agdapdy. Indi geň berişde aýda, mahluk bir neferden gaçanna, adam gaçanna gaçyp gitýär, emma Hudaýdan sen günahkar bolsaň, ýene Hudaýyň özüne gaçyp barmaly ýa-da. Hudaý Taala hiç bir musulman bendäni öz bereketinden, rahmetinden mahrum etmesin janaňydy. Emma hususiýatlaryny aýdaýyn, oňa inşallah indi kepde alhamdulillah. Ruwat ýataş etjek bolduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ýazmaly, pozmaly barada, dugaly barada kitaplarda aýtýar. Bir aýan gaýdanymyz bir adam ýatjak wagtynda 20 ýyllyk Bismillahirrahmanirrahim aýtsa, ýa-da 20 ýyllyk ýazyp da kellesiniň agyrýan ýerine goýsa, şifa bolar Hudaýyň izni bilen. İkinji, bir adam 50 ýyllyk Bismillahirrahmanirrahim ihlas bilen datga barmaqa, qazyň öwüne barmaqa, ýa şu datga giýerinden sonra okyp başlasa, ulada şoň menen barmal qazyň ýany qazyň zulmünden mahfuz bolar Hudaýyň izni bilen diýip kitapda. Ruwat dawasy varmış, qazyga barmaly boldur, datga barmaly boldur, gorkya zulm ederim qadyya qady. 50 ýyllyk ihlas bilen Bismillahirrahmanirrahim okyp barsa, mahkum bolsa bolar ha, ýani haqqyndan zulm bilen mahkum boljakda, öýçinden mahkum bolmuşdukda. Qazyň zulmünden mahfuz bolar diýär. 50 ýyllyk Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagtda ýagyn dilemeden çirim, egin maşyn arasalap, dehretilje gusl edip arasaja bolupda 20 ýyllyk Bismillahirrahmanirrahim diýip Hudaýdan ýagyn dilese beter mufitdir diýe kitapda bir de görürüňme. 71 ýyllyk ýagyndan çirim. San aýdylanyny da ýene tekrar etýär, sany dagyk duruň. O dostlarymyň birine bir tapşyrypdyk. Ýa-ni ýazatlyň birinden tida onu şu sanyň önüne ýetirdim, o sanyň 3 sesinde tanadym onu men diýe, bolmady diýip aýtdy, ýok bolmaýaşy. Hatmen sanyny dagyk durmalar.
Her bir yerde san verilse kullen şu dağık durmalı. Emma hemmemizin isleýänimiz rızka asan, bir ýeňil ýerden Hudaý Taala rızk bersin, hewara rahatlyk bilen bersin diýjek bolsa, bir de kitaplarda bar. Şemmewun ki erti bolýa, gün doğan wagtyna 113 gerek Bismillahirrahmanirrahim aýdypda, ýerinden 100 gerek Allahumme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema sallaita ala İbrahim we ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid okuýdun. 113 gerek Bismillahirrahmanirrahim şemmewun gün doğan wagtynda. Erti şemmedämi? Şemmewun gün doğan wagtynda 113 gerek ihlas bilen Bismillahirrahmanirrahim dip namazlyk joňy üstünde kıbla okuýsa, ýerinden de 100 ýany Allahumme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed salavatda Allah'ın berkalan okuymasa da veliyaha. Okuysan gurun yok qawdun. Okuyman fat Allah'ım sallallahu Muhammed inneke Hamidun Mecid şey okuysa hiç müşkil yoktur zerrede. Hemişe salavatta şeyle. 113 gerek şenmewun gün doğan wagtyny bir adam okuysa 113 sedo sizde var. Ondan sonra da 100 yani Allah'ım sallallahu Muhammed okuyup Hudaýdan dilese hedefine yeter inşallah diýip de bir de kitapda var. Bir wagt bir adam cadulanan bolsa, doğa verilen bolsa, meriçilik var bolsa, derdi var bolsa, hewr müşkil bolup duran bolsa, 7 üllep güne 100 gerek Bismillahirrahmanirrahim okuýdun. Eger özü meri bolsa özüne dem salsın, eger tarap meri bolsa tarapy üflesin diýip aýtdy. Şol demin bersin diýdi. Sihr, meriçilik, dert, awy bir emele var bolsa, 7 üllep her günne 7 üllep her günne 100 gerek Bismillahirrahmanirrahim aýdyp şoňa dem salsın diýdi. İnşallah Hudaýyň izni bilen açylar diýipdir. Öňkü zamanna tamam dermalla maneviýet bilen diýýär kitapda. Emma bir zamanna maneviýet işleýän ad boldy. Tamam dermalla belki emele boldy diýýär. Zahiri dermalla bilen. Bir zannan bolsa bir nefer ihlasy kalp bilen hemmesine de ihlasy kalp gerek. Her gün müňgedek aýsa, welawinke gyzyl muhr wasylyp mubarrem de bolsa zannanan halas tafar diýipdir kitapda. Her günne müňgedek aýsa, welawinke mubarrem we muhkem bolup da çykydyl muhr basylan da bolsa ihlasyny okuýsa çykardymdan diýipdir. Ine aýtmandyr na hak gerenler ya hak gerenler onu men alamaýyn kitapda onu görmedik. Ýöne birden çyn adam diýipdir. Birden çyn adam ihlasy kalp bilen bir şaban ruza müňgedek okuýp da dua etse Hudaý Taala çykarar diýipdir. Bir musibetleri var diýipdir. Mene her kim öýde derk etme bolýa, la yanhal hiç çözülmeýär. Hiç bir müşkil. Onna 10 kimin öýdek okuýdun. Kana fasile açmazdyk. Her müňgedekden sonra da 2 rekat okuýdun diýipdir. Hudaýyň izni bilen her bir müşkilde bolsa açylar diýipdir kitaplarda. Musibet taýy la yanhal, müşkil haýy la yanhal bir açylmaýan gaty müşkillar wa hiç onwan ýol ýok diýip durulan ulkan işle bardyr. Şonda 10 kimin öýdek bir adam Bismillahirrahmanirrahim aýdyp her müňgedegine 2 rekat namaz okuýsa Hudaý Taala açar diýipdir. Bir denany ogly diýir galmaýan bolsa, seqit bolýan bolsa, ya ogly dünýäge gelende basym dünýeden geçýän bolsa, 61 gerek Bismillahirrahmanirrahim ýazyp da gerdenine goýsun inşallah diýir galar diýip tamam ulamalar tejribe etdik sahih zat diýmän ada. 61 gerek Bismillahirrahmanirrahim ýazyp da ogly dünýeden seqit bolýar ya dünýeden gelakany basym dünýeden geçýän bolsa Hudaýyň izni bilen inşallah durur diýipdir ogly kitaplarda. 61 gerek Bismillahirrahmanirrahim ýazyp da şo denany gerdenine asmaly bolýar. Hulasa şu aýdylan zatlarda hatmen imtihan için etmeli ha bir adam. Şumal eýnuhu siz şizire bilmeli. Şumal bazarda bir zat barmyşdyk sana doğsun aýdyp çyndan öýe alyp gaýtdy sana köketdi. Şonda ay bawarsalar ýok bolsa almary nip gitmeýän da ha bawarsany menne barýan ýakofany bat elan boldy. Bir rady kemesen bete bellice zatda edil şizire etme bolýasa. Hop erti şemme onu okup görer kunda onu göreli näet ýadyse go bolmaýar. Şeni okuýsa Hudaý Taala hatmen bize berer diýip demezsek hatmen berer inşallah. Hemmesinde etiqady jazim lazımda. Hemmesi ýatdaş edelemizde muteber kitaplardan hiç belki zayıf o emme kitaplardan elhamdülillah yoktu. İnşallah inni kefsiden meylekte tefsir abidi cildi yekimid elhamdülillah inşallah Hudaý Taala tawfik bermegi bilen belkim ol näçe cildlerimizde Hudaý Taala sağlyk bilen ýurt parahatlyk bilen watan emniyetlik bilen ulamalyň agzy birligi bilen Hudaý Taala ýetirsin inşallah.
برحمتك يا رحمة الله. خيرات الله. Misalnya jika di kelas, masa 2 tahun dia. Saya tahu nanti di negeri boleh, boleh.